islenlik bir döredüjülük adamsy çyn ussat bolanny kem-kemden kämilleşip şygyry hasam giňeýär. Ýurt içinde ulu awraya eýe bolan atawaýyň durmuşynda 1989-njy ýylda daşary ýurtlarda da türkmen estrada sunuwatyny tanyşdyrmak üçin uly mümkinçilik döreýär. 1976-njy ýylda Türkmen Döwlet Üniversitetiniň Iqtisadyýat fakultetine Ataway Çarguliýew okuwa geldi. Şondan bäri biz dost. 1988-nji ýylda aspiranturada Moskwada okuýak. Nazim Nadirov Европа Plus dip kampaniýa açdy. Maňa da hödürledi sende türkmen aýdymçylary, fazanlary daşary ýurtlara çykaryp niýetiň bar bolsa mümkinçilik bar dedi. Aşgabatda baryp bazarlarda men şu wagtlar kaseta satylýardy. Şu kasetalar alyp türkmen bar aýdymçylaryň baryndan alyp Nazim bilen Germaniýa Köln şäherine, soň Hamburg şäherine bardyk. Şonda Nazim'iň özü Rossiýa, Pribaltika döwletleriň aýdymçylaryny hödürleýärdi. Onuň bu da Türkmenistanyň dinleseňiz türkmen adlaran bar diýip aýtdy. Ondan soň men öz türkmen aýdymçylary, türkmen adlarynı goýup dinletip gördüm. Onu golaý adam, prodüserler, impresariolar, fantastic music, fantastic dip özlerim gowurdylar. Şonu gowuranlara birinjiden Ataway Çarguliýew o wagtda görünýär. Recep Ulugow gowurdylar. Güneş ansambly bardy şo wagtlar. Soňra çol adamlaryň içinde Hamburgyň Kicks Music kompaniýasynyň ýolbaşçysy, prodüser, özüm sazanna Stefan von Löwis Atawaýyň bilbili gördüm diyen aydımını dinleyenine dünyada meşhur aydımçı, İspan aydımçısı Julio Iglesias veren derecede gördüler. Sesinle de aydımları yerine yetirişem köp zadı mümzettiler. Gasan Mammedowyň sazyny gowurdylar, çarşyny Gurban Gurbanowyň, Hakberdi Allamuradowyň şolaram bir topormyza çağırsak gowurmyka diýip bir pikir etdim. Onuň şo sazynyň hertiniň öýüne baryp Ataway bilen şu toporu çağırlyk berýäs, biz çağırýas. Ataway Çarguliýew ýolbaşçy, teper ýolbaşçy. Gasan Mammedow skripka çaldy. Hakberdi Allamuradow dep çaldy. Gurban Gurbanow akordeon bilen klawišni instrument çaldy. Elektr gitaralarda Efen Cangayev, baz gitarada Yevgeniy Nachevny, barabanymyzda da Lyova Amirzadov birinji toporumyz şundan ibaratdy. Onuň topory döredömizde Ataway şoň adyny Aşgabat takallydy. Özüm İngilizce'de tercümesi Söğü şäher diýip ogudan söz bolýar. Bilmesem gowurdy. Onuň 89-njy ýylda täze topor bilen
Germaniýa gitdik. Hamburg şäheriniň fabrik zalyna konsert berdik. Bremen şäheriniň Bremenale festiwalyna konsert berdik. Soňra Köln şäherine ulu konsert berdik şonda. После Германии мы приехали. Biz Germaniýadan gelenmeden 3 günden soň Ýaponiýa gitdik. Hemme daşary ýurtlarda hyýal Ýaponiýada da Ataway türkmeniň millilige ýoğrulan medeniýetini açyp görkezmek başarýady. Sebäbi oň özi bütün düýürmegi bilen şol millilige ýoğrulandy. Ol biziň toparmyzyň içinde başyndaky ak telpegi, egnindäki gyrmyzy dony bilen aýratyn saýlanyp durýady. Elindäki tary bolsa, bu görnüşiň üstüni hasam doldurup buýsanç döredýädi. Ol her bir çykyş eden ýerine özüniň aýdymlary, egin eşigi, özüni alyp barşy bilen türkmeniň däp desuruny, edim myglymy açyp görkezmäge çalışýady. Eýem şo döwürler meşhurlygy eýe bolan Ataway Çargulywyň ýanyna saat çalmaklygyň özüni biz özümizi hormat diýip hasaplaýadyk. Sebäbi oň özi sada inçelik bilen düşünýän bagşydy. Oňa sadanlyk edende ýalňyşmak bolanokdy. Ýöne käwagt, säwlik bolaýanna da gaty gaýrym zat diýip duranokdy. Bu bolsa oň häsiýetiniň ýumşaklygyna, oň ýokary adamkärçiligine ýene bir gezek şaýatlyk edýär. Biz sadanlylar bolup öz aramyzda bir-birimize gyňraşsagam, ol mulaýymlyk bilen köşeşdirerdi. Ol biziň hemmämize göreldi. И хочу сказать, где бы Атавай с нами не был, он всегда был образец для нас. Hawa, hakykatdanam ussatlardan düdülen Aşgabat topary daşar döwletlerde bolup türkmen aýdym sadanyňam hiç bir halkynkydan pesdälligini subut etdiler. Şeýlelikde bu topar halkara derejetinde geçirilýän bäsleçiklere de çağırılıp başlanýar. 1990-njy ýylda Gazagystanda geçirilen Aziýan Sesi adly halkara festiwalyna gatnaşyp Ataway Çargulyw şol festiwalyň hormat hatyna munasip bolýar. Bir 1991-nji ýyl Stefan Aşgabat'a gelip türkmen sadanlylar bilen tanış bolup, şo wagtlar türkmen döwlet sirkine Güneş ansamblynyň konserti boldy. Güneşiň düzüminde şomal menem Rişat Şafiýew çağırıp konsert berel bir mehmanlar gelip durdy diýip sirkde bir konsert boldy da. Men şonu Rişat Şafiýew da omal näme Güneş canly şalaly bir canly urkodelyň zat diýip demetdim bolýan şonu da bir ýarym canly ýarym fonogramma şuňaldyrak salon şonu näme diýip bilemek şu Stefan bir hilek ay plastinka ýalak neme bolmady, o bolmady, bu bolmady, köp nemeler o da detdidanim bir hilek şutaýda bir kun galmaly boldy şu Stefan. Soň sadanlardan Sabir Rizaýewy dinletdik. Gatgo berdi. Meşhur sadanna kompozitor Çar Hekimow şonu dinlep Stefan Ponlöwisow menar gatgo berip bolam topary almalyp bir netije geldi. Ondan soň bu toporlar Stefan dinlep olar şu konsert başlanmadan bir ýerde oturup dinlep, öňe geçýär, ýygyna geçip görýär, eýlek geçýär, beýlek geçýär, şu konsertleri dinlep ýene şu netije çykaryp berýär eken, biz pikir edýät, näme beýle aýlanyp berdi diýip. Stefan elektri zat indi bolýar, gowy konsert bolýar diýene. Men şunu hasam özüm bütün dünýäň halk zatlaryny gorýan ýa-da. Şoň üçin men türkmeniň
halkynyň içinden çykan, türkmeniň toýlaryndan çykan, türkmeniň şu konsertlerinden çykan oglanlary daşary ýurtda ha gowdunlar ýaly edip men özüme ýene bir topor düzmesek bolanak diýip şeýdi, onuň bu toporlar kiçeltdi. Soň biz täze sazanlar goşmaly bolduk. Onuň içinden meşhur sazanlar Çar Hekimov we Sabir Rizayev. Esenjan Gayev, Yevgeniy Nachevny, onu barabançy Lёва Mirzadov topormuzdan gitmeli boldy. Çar eneden bilişimize göre köp yerlerde şu beýleki daşary ýurtlarda da gastrollarda bolýanda konsertlere gatnaşýan şolar barada da görünmeýärdi. Bu Türkmenistanyň içinde de kän konsertde bolduk. Şu Ilyas Recep bilen işleýäk Recep Rugov var aýdynçy. Türkmenistanyň içinde de kän konsertde bolduk. Soň Ýewropa şuýulun Ýewropada, Angliýada, Şotlandiýada, İspaniýada, Barcelonada, Madridde konsert berdik. Aýdymçyny Ataway çağırdy. Umuman şo ýerde bizim türkmen aýdym zarlamyny karşılaşlar näýdi? O karşıladylar. Sebäbi her bir halkyň bir öz milli aýdym zadyny öz bir aýra tynlygy, ýetkeşikliği bolýar. Öz agramy bolýar da onuň. Bizim aýdym zarlamyny ünsüler dinläp gow garşalylar. Группа Ашхабад очень успешно работала. Aşgabat toporunyň ören şowly çykyş etmegi men üçin wajypdyr. Sebäbi şeýle ajaýyp türkmen aýdym sadyny dünýä halklaryna eşitdirmek, yer ýüzüne tanatmak men çekýän rahmetimiň özüni bolup durýar. Hudaýa şükür. Men adamyň ýerine gowuşýanlygyna begenýär. Aşgabat toporunyň onuň talantly solistiniň gelejeginiň ullugyny çuňur ananýar. Sebäbi Amerika baranmazda onuň çykyşy giden märekani, sözüň gönümel manasyny çynnan heýjana getirdi. Şeýle de köpçüliklerin habar berişleri işlerlerinin arasynda Aşgabat toporunyň awraýy ýokardy. Toporuň çykyşlaryny dünýäniň minniýen telekompaniýalary ýazgy edýärdiler. MTV, CNN ýaly başga da köp awraýly kanallar ýazgy etdiler. Mundan meýlägem türkmen aýdym sadyny dünýäniň köp ýurtlaryna ýaymagy mümkinçilikleriň bardygyna men diýsem inanýar. Даже больше возможностей показать туркменскую музыку в весь мир.
gelin ey. Ah gelin ey, ömrüm yetir. Qaygı məlet bilen ömrüm ötürüp ay ötürüp geley yavrumun adına ey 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 gülna haliley. Halk aydımlarını täzeçe röwüşde ýanglandyryp, täze döwreba aydymlar döredönlügi, türkmen estradasyny östürmekde goşan sallamly goşandy çüýün Atabay Çargulyýew 1991-nji ýylda Türkmenistanyň at gazanan artisti diýen hormatly ada münasip bolýar. Oňsun wot ýoluna gadammasan ilkinji günlerini öňüne goýan maksatlaryna ýetmek üçin ädiýän tutan ýerli ädimleri, ýaşlygyna bütün dünýäde çykyş etdimdim diýip eden arzularynyň hasyl bolup başlamagyna getirýär. Aşgabat toporunyň prodüseri Stefan von Lews'un tagallasy bilen bu toporuň ýazan ses we video ýazgylary dünýäde meşhur Peter Gabriel'e oňşýar. Peter Gabriel, Angliýada ýaşaýan dünýä meşhur aýdymçy we sadanna. Ol öz döwrüniň guruply telekeçidi bolmak bilen ömrüniň belli bir bölegini dünýäň milli aýdym sadlaryny, tanslaryny öwrenmekligi, köpçülige ýaýmaklyga bagyşlap maddi golluglar berýär. Ol muň üçin Vomot dünýäň aýdym sad we tans sunata atly festiwalyny döredip, ony dünýäň dürli ýurtlaryny ýygyderli geçirmeklige guramaçylyk edýär. Şol festiwalyň geçirilmegi netijesinde bolsa, dürli halklaryň etnografiýa we milli toporlaryny dünýä ýüzü tanaýar. Peter Gabriel bu toporuň aýdymlaryna uly baha berip, festiwala gatnaşmaklyga çakyrlygy berýär. Şeýlelik bilen Aşgabat toporunyň agdalary Ýewropanyň hemde dünýäniň 10 goly ýurtlaryny 1991-nji 1993-nji ýyllar aralygynda halkara festiwala gatnaşyp, türkmen halk aýdymlaryny dünýäge ýaydylar. Şeýle-de Peter Gabriel'iň ses ýazgylar studiýasynda oň aýdymlary ilkinji gedek lazer diskde ýazgy edilýär. Yaranlarım ömrümden geçti. Tejribe toplap halipalyga ýetişen Atabay Çargulyýew diýarymyzda döwlet derejesinde geçirilýän bäsleşiklere emin agdat hökümünde çagyryp başlaýarlar. Ol 1993-nji ýylda geçirilen Ýanglan diýarmy atly bäsleşige emin agdat hökümünde ýaş ýerine ýetirjilere baha berýär. Şeýle-de ol şo ýerde Türkmenistanyň halk artisti diýen belend adam münasip bolýar. Bu bolsa oň öňüm gaýnap duran döredüjülük gazanyny hasam joşdurýar. Şoň netijesinde 18 aýdym täzeden işlenip halk köpçüligine ýetirilýär.
Hoşroyitli bägüller uçtum pervanan olup Teğaşıktım tegülüm qalın armanım olup Teğaşıktım tegülüm qalın armanım olup Diwan til pervane me rizmal ağım ağlayan min ding men kreni göreyin min me rizmal sulu ağwa kulsuda baktı duyan senin bilen baktı güllürmü istiyadım da men dingelimde benim balkam ingiz bolur mutayden Yaňam bellek geçişimi diýaly şol Womot festiwalyndan soň Atabay Çargulyýew dünýäniň aýdymsat söýjüleri, ýerine ýetirjiler tarapyndan tanalyp urýar. Şoň netijesinde ony daşary ýurt aýdymçylary hyzmatdaşlyga çagyrýarlar. Gresiýaly aýdymçy diýen Melina Kana Atabaýyň ýol başçylygyny